Hormatly prezidentimiz, inni bolsa ýylyň iň owadan Ahalteki Bedewi adyny almak ugruna geçirilen halkara göderlik bätleşiginiň ýeňsisini yglan etmäge ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Ýylyň iň owadan Ahalteki Bedewi adyny almak ugruna geçirilen halkara bätleşiginiň ýeňsisi diýen hormatly ada Han Kerwen diýen Ahalteki Bedewi münasip boldy. Ýylyň iň owadan Ahalteki Bedewi atly halkara göderlik bätleşiginiň ýeňsisine Türkmenistanyň prezidentiniň baş bayragy bolan ýeňil avtologyň açary, göçme kubugy we diploma uçurylýar. Kahraman arkadağımızı, bütün Türkmen halkını Bedewi bayramı bilen tüýsüregimden gutlaýaryn. Şu günkü geçirilen göderlik bätleşiginde Han Kerwen atly atym bilen siziň şahsy ýerpaýyňyza münasip boldum. Şahsy ýerpaýyňyz üçin köp sag bolun. Janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Tutýan tutumly işleňiz elmi damara wajarsyn. Bayramlaryňyz gutly bolsun. Hormatly dawara gatnaşyjylar, ýeňizleriň alan bayraklary gutly bolsun, dowamly bolsun. Şoňmur hormatlanylýan belen mertebeli prezidentimiz, hormatly dawara gatnaşyjylar, Türkmen Bedewiniň milli bayramy münasibetli Türkmen halkynyň milli lideri, Kahraman arkadağymyzy we hormatly prezidentimiz sizi ýene bir gedek tüýsürekden gutlaýar. Milli liderimiz, Kahraman arkadağymyzy hemde arkadağly serdarymyz size bir jan saglyk, uzak ömür, döwletli işleriňizde elmidama rowaşyklaryň yaran bolmagyny arzu edýär. Toýlarymyzy hemişe toya ulaşsın. Bir yerde hormatly prezidentimize şany senem nasibetli ajaýyp hali sowgat berildi. Hormatly prezidentimiz dawara gatnaşçylar bilen mehirli hoşlaşyp bir ýerden ugrady.